hoşme. Düýüş bolsa oýarmaň meni. Hey, ýadyma çak. Bir ulanylan Spaniýa almak üçin 5 million pul öldäpdik, maşgalamyz bolup. 4-5 gün içinde 1 million tapmandyk. Olam garaşaryna bermänni, bir orf gelejekdi. Rahatlaryny taçyp göçüp barýatdy da. Hey, inni Spaniýermi, telewizormi, haradilnikmi, öý hojalyk haridmi, guruluş haridlermi, oba hojalyk haridlermi, tehnikami, inni tanışdy, bilişdi, minnetdi. 36 ay garaşaryny alyp bolýar. 36 ay. Adamlar akgayan şu oyun mümkinçiliginden peýdalanmak size gaty maslahat beren. Akgayan şu bellerşi sizin behridiňizde. Alın, öňdäki ine kiçikek şu zatlar baýyň öýünde bolmanym kadiýatykda. Inni tügelim Allaha jana şükür. Döwrümiz gowy. Telekeçimiz günne bir täzelet biz begeniripdi. Akgaýada şu döwrümiziň döredýän mümkinçiliklerini peýdalanyp, ähli hareketlerini 36 ay garaşaryna berýär. Şulki görkezekde atlamydym. Howlaky bet stul ütkeşik atlary. Görüň modellaryny peýdalanyp, rabotaýym. Salam hormatly adamlar. Men Türkmenistanyň at kanalynyň artisti Şöhret Saparov. Dün bir dostum jaňa demagy. Dün reklamany gördüm-de, TikTok'ta kommentariýalar okudum. Kommentariýalarda käbir haterler de taňa şeýle sora beripdirler de, näme reklam edýän, toýuň ýokmy, toýa çagyrýan ýokmy, ýa puluňy tordum diýip başlapdyrlar de. Şolara ýüzlenesim ele, hemme zat gülýäli, toýa günde gidýän. Mysal üçin aýdamda Amerikada Adidas diýip dünýä berli spor degen eşik brendi var. Olar özüni reklam ettirjek bolsalar, ettirjek bolanlaryny Michael Jackson'a ýüz tutupdyrlar. Michael Jackson bilen şertnama baglanypdyrlar. Michael Jackson olary reklam edipdir. Şonu Michael Jackson reklam eden adamlar diýmeden, näme konserdiň ýokmy? Konserdiň gutordyň ýa puluň gutordym Adidas reklam edýän diýip. Ähli dünýä belli kompaniýa özüni reklam ettirmek üçin belli ýyldızlara haýşede belli ýyldızlar bilen işleşýär. Şoň üçin Hevzetdin Jalş merkezi, de facto Vaykiki Türkmenistanyň at kanalynyň artisti Şöhret Saparov bilen şertnama baglanyşdylar. Men olar reklam edýän. Olar meni ýyldız hasap edýär. Indi bolsa toy bar idi. Dün men reklama düşdüm Hevzet restoranynda. Toýdan soň reklamadan soň gün toýa gitdim. Yani inada videosyny görkezýän size. On soňam haterler. Sen men gowdurmuşda ýaşaýanlygyma gaharlanmaň. Men gowdurmuşda ýaşamak üçin zähmet çekken. Sizden gowdurmuşda ýaşajak bolsaňyz, zähmet çekin. Biziň ýurdumyzda zähmet çekmeni, ähli mümkinçilikler döredilen. Şoň üçin janyňyz sag bolsun, gapyňyzda diňe toý bolsun, diňe toýda görüşeliň. Jenetcan, güne vakar diýdi ha, ýere vakara gitdi. Garad güne vakara getirdi, Göktepe'ye gittik, İdimada geldik. Eýtdi beýtdi, gow surat etjek diýe. Asryň suraty bolar diýe. Ana ňaňmy? Mene waraň. Görýän çamynanymy? Barlykdan only garalyk baly ütmeli. Hawa suratlary goý sen. Görenler baka beräýsin. Şey däýeli. Nardo edýän sebebi edýän ýadyrlary edil prokura diýmän 50 ýyla garansiýa dowry. Спасибо, çok. Allah yakın minna. Allah can. Şöyle üstünü nardo edýän. Ondan da kadrlanma aýyryn bolmy? Bolly metele. Edýän işleriň gatawdan Allah can toýlar dowry. Спасибо. Çok sağ ol. Bye. Assalamu alaykum. Näşuň men ýöriýär. Anna bayram alaykum ola geldim. Täze studiýosy mutlu bana. Assalamu alaykum alaykum. Ve aleykümselam.
Olmaya da ilan. Zahang mı? Näli? Atıyı On falan. kapram. Şükür Hudaýa. Halife kutlu bolsun. Täze Sağ ol. studio. Tanrı kazın. Emme nesip etsin. Tuğulama. Gatova bakan. Sağ olun. Demekse üstünlük işlerine, üstünlük durmuşta bağıt. Onun ne hemen? Sağ ol. Asgar devlet arzu ediyen. Pek şey değil. Turmadı işlerlerinden taslaşman, tədiliklere qarasın. Ne tədil studio, Medine stüdyosu grup. Nesip etsin Halife. Tədilikler bərdən çıxardırır. İnşallah. İnşallah. Yurt karşılasın. Qurbaş tuğulama bugun ahiri. Toyda qavat geldik nesibämiz. Nesibämiz toy ekenne ýadaly edişýär, sen jaňlaşýar seni. Ya qabatma sülmet bununla nesip edenne. Şertim 1 minutun dowamında bari ýok ýok diýmeler. Aň saçak. Düşünükläm şertim. Düşünükli bolsa wagt gitdi. Wagt gitdi sen toşun taýyn näme? Taýyn. Taýyn bolsa wagt gitdi. Pasport noy adyňam Gurban geldimi? Gurban geldi. Aýdyma edip durkan sözüň ýadyndan çykaryp gördüňmi? Ken mollalar ýa. Bol ýarasyn Ken. Senin 3 ogul bir gyýdyň mam. Ýok. Sen rekordu dövdün. Bu anda dostlar, hemmeňize salam. Ene şu gün aýdym, bilen taýyn bolan güni